Ağam. Be, olşuluk kama. Ağam canına kömüň gerek. Men ýok wagtym başgalama çağalamak ödün gozu terek kaçdy sizden. Näme ol olşuluk mu? Ağam men basylýan. Can ağam men basylýan. Düşünür kurlasana. Masy kiminki? Ne için atılyan? Maşyn dostumyňky. Ýa ýol öyle ýakam adam urdum, can ağam adam urdum. Diýermi hadi? Ağam men bilemok, bir saat olsunla kaçyp gaýtdym. Bir saatdyr habarym ýok. Açarım ağa ver. Ağam ýoluny tapar sogurdan çödersämi? Kemme hadi. Özüm boynum alyan. Ýok ağam beýtme. Öde denişme öňe jogap beren sen näme hiç kömek etdiň ahyrym. Dur, kurulama. Senin tek yaş. Ösmeli, öz görmeli. Maskalandanam. Sen havara. Sen bulatlara koşulma. Nasıl etenin kimi? Yok ağam, bu maşin tidimki. Düşünmedim. Ağam, bu maşini jiýiňe tide towgat etdi. Bu näme diýdin? Bak, atqo maşin eken. Aňa berip näme etjek bolýan? Özüň sürüber da. Bu näme diýeniň o? Şu derejä ýetdiňmi? Men ağam sebäpkar. Men dedem iki sany ağam ma. Hiç gaýsynyny mehrem, haýram görmedim. Mehri ulan hayır görecekmin. Gör arkadaş maşını minin. Unutma. Her bir maskalada maskalarını bakkadan alıp çıkyan yıkacağın sen olyan. Oğlum sen mi olmam ya? Gördün mü dostum? Hakiki cibi davanın mehri, hayri, şeyli ola. Bek dostum, tüveleme. Sedim ýogay. Ağamcan, maşinler kutlu olsun. Hemişe jigisinin aradasına eden ağalarımızın canı sağ olsun. Şu videoya like atacağız, repost edeceğiz. Kanalımı Sağ edeceğiz. Canınız sağ olsun.